Aydımsa sunuwaty halkymyzyň müň ýyllykllardan göz başalýan milli hadynatydyr. Döwrüň şanyna şan oşýan, garaşsyz bak bir tarap Türkmenistan bede watly atmaradyň mekan diýilip atlandyrylan bir şanly ýylmyzda Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman terdarymyzyň taýsy tagallalary netijesinde milli sunwatymyz täze öwüşgünler bilen kämilleşýär. Ýanglandy ýarym telewätesi hem ýurdumyzyň ýaş tekinlerini ýüze çykarmakda, olary sunwat ýolyna urupdurmakda öýet bolşy mektebe gurulýar. Bähleşigiň Mary welaýat tapgyry, welaýatyň Türkmeniň Aýoý binasynyň öňündäki meýdançada ýokary urumaçylyk derejesinde geçirildi. Bu dawaral çäre, welaýatyň etraplaryndan we şäherlerinden gelen ýaş aýdymçylaryň hemde köp sanly sunwat söýjüleriň başyny bir ýere jemledi. Ulu belentligi beslenen bähleşigiň dowamynda şykşydan ýaş dekinler watana bolan buýsunjuny, mukaddes garaşlygymyzyň halkymyza esilen miwetini, baky bir taraplamyzyň şöhratyny, ene topragyň gözelligini we dost dogullygy wasp edýän azaýyp aýdymlary ulu joşgun bilen ýerine ýetirdiler. Ýanglandy ýarym telebähleşiginiň Mary welaýaty boýunça jemleji tapgyryna gatnaşçylaryň ses mümkinçilikleri, sahnada öň alyp barış medeniyeti, aýdymyň mazmuny we ýerine ýetiriş ustatlygy esas aýratynlyklar höküminde üns merkezinde boldy. Joşgunlyk hem çekilişli geçen bir bähleşigiň netijeleri boýunça eminleriň çödügüdi bilen özleriniň şyryny wagtlary bilen ýaş, zekinli aýdymçylaryň ikisi öňe saýlanmagy başardylar. Olar bähleşigiň baýrakly orlaryna münasip bolup, ýanglandy ýarym telebähleşiginiň döwlet jemleji tapgyryna gatnaşmagy huk kazandylar. Bähleşigiň jeminde dawarly ýagdaýda ýeňjilere we işin gatnaşçylary hormatly prezidentimiň adyndan hormat hatlary we sowgatlar goşuruldy. Ýokary belentligi, şahatlyk şoguny beslenen bähleşigiň ahyryna oň gatnaşanlaryň uly byýsans bilen ýerine ýetiren ýanglan diýarym aýdymy medeniyetimiziň, sunwatymyzyň hak gowandarlary gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman terdarymyda bolan çäksiz alkyşlaryň hem hoşalyklaryň beýany bolup belentden ýanglandy. Ýaşlaryň sunwat ýolyny kämilleşmek üçin şeýle giň mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman terdarymyda alkyş sözler aýdyldy. Yalan, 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 yalan.